Salam yana hormatly adamlar. Garaşda da bağı bir taraf yurdumuzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň owa senagat toplumynyň ähli ulgamlary sazlaşykly ösüş ýoluna düşdi. Milli tawşyrygy esasında podoga dünýäniň öňde barjy tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, ilmiň iň soňky gazananlary işçiň ornaşdyrylýar. Şunlukda podoň ähli düzümlerine sany ulgamyň peýdalanmagyna möhüm üns berilýär. Bu bolsa alınıp barilýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagy şertlendirýär. Türkmenistan beýtaraplygyň mekany şygary bilen geçýän şu ýyl ýurdumyzda agaltynyň bol hasyly ösürip ýetişdirilýär we ýygnalýar. Azyklyk däne ýygnamak boýunça döwlet borçnamalaryny ýerine ýetiren türkmen gallaçylarym ajaýyp zähmet üstünligini gazandylar. Mewe, gök, bagça önümlerini öndürjüler hem bol hasyly ösürip ýetişdirdiler. Daýhanlaryň bu gazanan üstünlikleri ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllyk şanly bayramyna münasip sowgat boldy. Müňýyllyklary barabar taryhy bolan Türkmenistanyň gadymy we baý ekrançylyk medeniýeti häzirki wagtda ösüşiň täze belentliklerine çykdy. Topragyň hasyl berjiligi netijeli ýokurlandyrylýar. Ekrançylyk ýerlerini sowurmagyň öňde barjy ulgamlary ulanylýar. Ýokary öňdürjükli tehnikler we enjamlar satyn alynýar. Tohumçylyk we sort synyg täze ýerleri özleşdirmek iň täze tehnologiýalar ulanmak arkaly önümleri gaýtadan işlemek babatyny ul işler alınıp barilýar. Ýurdumyzda daýhanlaryň ýokary öňdürjükli zähmet çekmegi, olaň ýokary hasyl ösürip ýetişdirmegi diýmek özleriniň pek zähmetleriniň ýoğullaryndan peýdalanmak arkaly durmuş awadançylyklaryny ýetdirli ýokurlandyrmak üçin ähli şertler döredilendir. Hormatly prezidentimizin tawşyrygy boýunça daýhanlar mineral dökünleri, tohumy hemem owa hojulyk ekinlerini ziýan berjilere garşy görüşmek üçin serişdileri ýeňillikli narhlardan satyn alýarlar. Şunuň ýalym owa hojulyk ölümleriniň satyn alyş narhlary ýokurlandyrylýar. Tawşyrylaryň hasyl üçin mali hasaplaşyklarynyň ulgamy kemilleşdirilýär. Şunuň bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna güýlük bogdoý ide gitmek işleri agrotehnika kadalary laýyklykda dowam edýär. Günüden güne millilizirmiň eýdigderli aladasyny netijesinde podoga gelip gowşýan ýokary öňdürjükli tehnikalyň netijeli ulanylmagy ide işleriniň ýokary hil derejesine öpçün edýär. Munyň öze geljekki bol hasylyň binýadynyň tutulýan pursatlaryny aýratyn ähmiýetli möhüm hasaplanylýar. Owa hojulyk önümçiliginiň netijelerini bir syhly ýokurlandyrmak bilen Türkmenistan öňde barjy ekrançylygyň ýurduna öwrüldi. Ekrançylygyň zähmet söýürligi we aladasyny netijesinde eni topragymyz gulzarlyga öwrülýär. Şeýlelikde ýurdumyzda bugdaýyň bol hasyly ösürilip ýetişdirilýär. Daýhanlaryň öňden örjülükli zähmet bilen ambarlara gelip gowşýan bugdaýlar ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň öpçün edilmeniň baş şertini emele getirýär. Häzirki döwürde kärenişi daýhan birleşikleri, şunuň ýalym owa hojulyk önümlerini öndürmek, taýýarlamak we gaýtadan işlemek, olary saklamak, daşamak we ýerlemek boýunça telekeçilik işi bilen meşgulanýan işgörler ýurdumyzyň bazarlaryny dürli görüşli önümler bilen bolýan öpçün edýärler. Şolar wagtyň özünde ýokary hili azyk önümlerini eksport etmegiň mümkinçiliklerini artdyrdylar. Hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny işlenip düzülen we durmuşa ýetirilýän Türkmenistanyň sewetlerini ösdürmek şu milli maksatnamada göz öňüne tutulşy owa ýerlerini awadanlaşdyrmak üçin ert ulamaýy goýumlar gönükdirilýär. Owa hojulyk ýerleriniň suw öpçünçiligini we melioratsiýasyny gowlandyrmak, owa senat toplumyň tehnikalarynyň üstüne ýetirmek üçin ulamy şurda maýy goýumlary bölünip berilýär. Şu maksatlar bilen döwlet dünýäniň öňde barjy öňdürjüläriniň owa hojulyk tehnikalaryny ýetdirli satyn alýar. Owa hojulygyny sanlaşdyrmak, taýkyk ekrançylyk ulgamyny öňde barjy owa hojulyk tehnologiýalaryny girdimek, daýhan hojulyklarynyň düşewentligini ýokurlandyrmak, kärençilik gatnaşyklaryny kemleşdirmek maksady bilen anyk çäreler durmuşa geçirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe amalaşylýan şunuň ýaly ähli çäreleriň netijesinde ýurdumyzyň ekrançylary ýylyň-ýylyna gymmatly owa hojulyk ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirýärler. Mehriban arkadagymyzyň tawşyryklaryny ýerine ýetirip, owa zähmetkeşleri ýurdumyzyň azyk howpsuzlygynyň binýadyny berkidýärler. Hemem ýokary hilli owa hojulyk önümleriň
eksportunu arttırmak üçün ähli şertleri döredýärler. Şeýlelikde tutun ýerli zähmet çekýän daýhanyň tagallasy bilen türkmen toprağyny bol hasyl öndürilýär. Şolar wagtyň özünde gök ekiliniň durly görnüşleriniň, yer almanyň we mewe önümleriniň önümçilik mukdarlary artdyrylýar. Bu bolsa ýurdumyzda içerki we daşarky bazarlara niýetlenen durly görnüşli önümleri öndürmäge hem azyk bolçulugyny öpçün etmäge giň mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly bagdaýhanyň ýokary öndürjükli zähmet çekmekleri toprakdan bol hasyl öndürip halal zähmet bilen baýmaklar üçin ähli zerur şertler döredilýär. O hojulyk ekinlerini agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ösürip yetiştirilen hasyly şalt we zaýatsız ýygnap almak daýhanyň daýanjy bolan ýokary öndürjükli döwri bap o hojulyk tehnikalaryny netijeli ulanmak bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. O sena toplumyň maddi injamlaryň binýadynyň edigderli berkidilmegi, puwdaga alymyň ýokary gazananlarynyň işçiň ornaşdyrylmagy, ýerine ýetirilýän işleň netijeleriniň ýokarlandyrmak bilen bir hatarda daýhanyň halal zähmete bolan höwesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň dörli künjeklerini we paýtagtymyzda arkada prezidentimiziň tagallasy bilen gurulyp ulanmaga berilen köp ogurly bazarlarda önüm bolçulugy öpçün edilýär. Şolar wagtyň özünde ýylyň ähli paslyny ter önümler bilen öpçünçilik gowlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň dörli künjeklerini döwri we biladişhanalyň işine giň germerli. Bu urda telekeçiligi möhüm ornuň değişlidigini bellemeli. Döwletimiz tarapyndan berilýän eýdigderli gollawdan netijeli peýdalanýan iş öwürler ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine münasip goşunty goşýarlar. Şeýlelikde ýurdumyzda ýylyň ähli paslyny ekiniň bol hasyly ösürip ýetiştirilýär we terligine ak bazarlara ugrudylýar. Şolar wagtyň özünde owa hojulyk önümlerini önürjüler üçin ykdysady taýdan ýeňilikleň döredilmegi we olaň çekýän zähmetine münasip baha berilmegi halal zähmete aýratyn gadyr goýulýanynyň suwtnamasy bolup durýar. Soňky ýyllarda döwri we biladişhanalary gurup, onu bol hasyl ösürip ýetişdirýän telekeçiliň sanynyň artmagy halkymyzyň bu önümleri bolan islegleriniň kanatlandyrylmagyny öpçün edýär. Şunuň bilen baglyqda türkmen topragynyň ýokary hasyl ösürip ýetişdirmegi başarýan we döwlet derejesinde döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan önüm önürjüler bazarlarda durly görnüşli ekiliniň bolçulugyny öpçün edýär. Bu bolsa halkymyzyň saglygyny, ýylatyň sagdyn iýmitlenmegini we sagdyn durmuş ýöreligleriniň berkidilmegini esasy uğraýdynýan döwlet siýasatynyň rowaşlyklary beslenýäniniň nowatda suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna ýurdumyzyň Saly goruş ulgamyna ýene bir möhüm desga Ahal welaýatynyň 200 orunlyk täze ýokunç keseller hastahanasy açylyp ulanmaga berildi. Bu münasibetli Türkmenistanyň Saly goruş we derman senat ministrligine hem Ahal welaýat ýokunç keseller hastahanasynda hoşallyk maslahatlar geçirildi. Dawaral maslahatda çykyş edenler saglyk ulgamyna amal aşyrylýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Mehriban arkadağımızdan başlangıcı bilen bina edilen döwre we beceriş idaresynyň ulanmaga berilmegi, Türkmenistanyň bir taraplarynın golaylaşyp gelýän şanly 25 ýyllygyna gabatlanyp açylýan binalar tapgarynyň üstüni getirdi. Lukmançylyk toplumy ýürütüleşdirilen häzirki zaman enjamlary bilen öpçün edilenler, onuň iýçe ýerdilmegi ýylaty ýokunç keselliň öňüne almakda hemde olary bejermekde ýokary derejeli lukmançylyk kömegini bermäge mümkinçilik döredir. Munyň özü döwletimiz tarapyndan bu lugamy tehnik taýdan enjamlaşdyrmagy, ösen maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy, dünýä maglumatlar terişdelerini peýdalanmagy hemde hunermenden huner derejesini ýokarlandyrmagy ýokary derejede üns berilýäniň ýene bir aýdyň misallar. Döwlet başlarından hemiçe nagtaýşy ýaly häzirki zaman tehnologiýalarynyň ýygyderli ornaşdyrylmagyny, täze ilmi açyşlaryň ulanylmagyny, bütün dünýäde keselliň aýratynlyklarynyň üýtgemelerini hasaba almak bilen ýylaty lukmançylyk hyzmatlaryny munyň beýlekde gowlandyrmagyň diň esary goraýşy innovasiýa häsiýetini ösdürmek şertlerine, has takygy öňdebarçy işläp taýýarlamalary we usullar esasyna hassa gowlandyrmak mümkindir. Saglyk goramagyň milli ulgamynyň kämilleşdirilmegi hemde okuny ösdürilmegi, berkarar Türkmenistanyň has uly ähmiýetli gadanan tepkitleriniň hataryna aýratyn orny eýlige. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň saglyk ulgamyny ösdürmekde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ahlasly işlejekdiklerini ananyrdylar. Dawaral maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyna açylan 200 orunlyk täze ýokunç keseleri hastahanasy baky bir taraplamydan şanly 25 ýyllyk senetine gabatlanyp ulanmaga berilýän durmuş maksatly möhüm desgalan sanyny dowam etdi.
şeýle Lokmançylyk idarasynyň peýda bolmagy, Mehriban arkadamydan halkymydan sağlygy baradaky irginsiz aladasyny kemde häzirki wagtda ýokanç keselliň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen bu keselleri anyklamagy hemde öz wagtyny işçiň bejermäge berilýän ägirt ulansyň aýdyň suwutnamasydyr. Türkmenistan'ın Döwlet Serket Gollagynyň magtumuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň birlikde guramagyna baky bir tarap ýurdun dost soganyk serketi arkadagyň bilen mekan berkedatly aýdym saly bayramçylyk dawrasy geçirli. Dawarda halkymyzyň insan perwerlik parahatçylyk ýörelgelerini dünýäge ýan baky bir taraplamyň halkymyza ýeçilen miwasy dogrusyny edilen çuň manyly çykyşlarda arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň bedewatly ösüşleri bagtyar zamanamyza ýetilen belen sepketler barada bu ýsonçly gurulmalar edildi. Türkmenistanyň baş prokuraturasyna geçirilen okumatda hormat prezidentimiň başlangyçlary ýylt bäxtwetli dünýä derejeli başlangyçlarynyň ähmetini düşündirmeklige barşandy. Döwlet Mehmet Aladadyn Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutunyň Arab dili günleriniň talipleri Kazan Federal Döwlet Uniwersitetining ýanyna Halkara Atnaşyklar Institutunyň Arab dili boýunça geçirýän halkara internet olimpiadasyna gatnaşdylar. Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutunyň Masagat bayramçylyk çäherleriniň üstüni ýetirdi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyna geçirilen çäre işçiň hiýasat mahsus boldy. Şeýle Masagat Oğuzhan adyna Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetiне de geçirildi. Magtumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiне Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şany 25 ýylygy münasibetli ýaş muallimlaryň, magistrlaryň we talipleriň arasynda taslama bäsesi geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaryş Institutunyna baky bir taraplygynyň 25 ýylygy münasibetli dörüjçilik duşugy geçirildi. Onda çykyş edenler arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän beýgi işler baky bir taraplygynyň taryhy, kökleriniň ruhy, sütünleri barada söhbet etdiler. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdym saly çykyşlarda ediz watanymyzyň milli gymmatlyklarynyň wasp edildi. Ýygnananlar ähli aladat üçin gahrman akademiyada hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyna geçirilen çäre işçiň hiýasata weslenli. Seýtnanar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyna çäre ýokary okunatlyga weslenli. Türkmen Owakyjylyk Institutunyna baky bir tarapnamalyň şany 25 ýylygy münasibetli ingliz dili hepdeli guralyp, oň çäklerini okuw usuly maslahatlary, dil öwreniş bölüminiň talipleri bilen açyk görüle sapagy, diýwar gazetleriniň bäsesigi, arkada prezidentimiň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabynyň esasyna taýýarlanan ingliz dilindäki edebi sahna we beýleki terbiýeçilik we guramaçylyk işler geçirildi. Halkara Atnaşyklar Institutunyna Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň 25 ýylygy münasibetli Türkmenistan asawdolaryň paragatlygyň we sadynyň ýurdatly wagy nesihat çäresi geçirildi. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutunyň bizmeýne tarap Zenanlar bölüminiň bizmeýne tarap kadetiniň we Ýokary mekdebiniň ilkinji Zenanlar guramasynyň guramagyna jemgyýetde ýaş nesillere terbiýelemekde Zenanlaryň tutýan ornatly wagy nesihat çäresi geçirildi. Türkmen Owakyjylyk, Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk, Halkara insan perwer ilimleri we ösüş uniwersitetleriniň, Türkmen Milli Dünya Dilleri, Halkara Atnaşyklar institutlarynyň talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şany 25 ýylygy münasibetli günü video aratnaşy arkaly Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy parahatçylygyň we ösüşiň hatyrasyny ady bilen ingliz dilinde onlaýn okuw sapagy geçirildi. Türkmen Döwlet Mal Institutunyna geçirilen maslahat wagy nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şany 25 ýylygy Hindistan Respublikasynyň milli bayramy münasibetli bu ýurdun Türkmenistanyň ilçihanasy bilen Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetining arasynda onlaýn tertipde okuw maslahaty geçirildi. Oň dowamyna Lokmançylygyň ol ugrunyň keselleriniň öňüni almakda, bejermekde we anyklamakda ýylýan orny hakynda giň işlen maglumatlaryň üstüne durluk geçirildi. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň hemde Halkara Neft we Gaz Uniwersitetining Halkara Atnaşyklar Institutunyň arasyna geçirilen onlaýn duşugy netijelik häsiýetde weslenli. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyna geçirilen wagt nesihat duşugy netijelik häsiýetde bilen tapatlandy. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň guramagyna halkara okuw ilmi merkezine süýjeli diabet we öýkeniň dowamly obstruktiv kesellerine garşy bütün dünýä görüş güni münasibetli teleköprü arkaly ilmi amaly maslahat geçirildi. Bagtyarlyk tarap häkimliginiň etrap ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň etrap komissiyasiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nesihat duşugy baky bagtyarlygyň mekany diýilip atlandyrly. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň hemde demir ýolları açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň kärdaşa ýakylaşynyň ilkinji guramasynyň guramagyna bir taraplyk Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň binýatlaryň esasy atly maslahat geçirildi.
Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Kitapxanasyna geçirilen edebi duşşuk Berkara döwletiň bagtyarlyk döwri köňülleriň joşgyn dili watlanyrly. Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň hemde ýokary oky mekdepleriniň bilelikde öwrümeklerini sany taraplamanyň 25 ýyllygy münasibetli arkadagyň ak ýoluny öňe barýa bagtly ýaşlar atly şygarasyna aýdym salamatsy duşşuk geçirilip ol ýokary okunetlige wetsenni. Türkmenistanyň dokma senaty işgärläriniň kärdeşe kılaşynyň geňeşiniň geçiren okuw sapagy bagtyarlyk döwrüniň kärdeşe kılaşyklarynyň döwri we wezipelerde dili watlanyrly. Migrasiýa işi hünäri boýunça bilim alýan harby talipleriň Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň tejribelikleri netijeli häsiýet etsenýär. Halkara Nevt we Gaz Uniwersitetinde sany ulgam boýunça amala asyrlayan işler üstünlikleri wetsenýär. Uniwersitetiň maglumat tehnologiýalar merkezine gurulan elektron okuw portalynyň üstünden talipleriň biliminiň aralyk jemlenmesi elektron testirleme görnüşine geçirilýär. Elektron okuw portaly ýaşlara bilim bermekde, olary sany tehnologiýalardan peýdalanmak üçin ören giň mümkinçilikleri höwdürlýär. Talipler öz okuyan dertleri boýunça hakyky wagt düzgününe online sapaklara gatnaşyp bilimlerini testten geçmek we gönükmeleri ýerine ýetirmek arkaly barlap bilýärler. Hemde okuw wagtdan daşary gyzyklanýan temalar boýunça goşmaça maglumat alyp bilýärler. Bolgamdan talip ýaşlar okuw binalarynyň ähli ýerlerine peýdalanyp bilýärler. Sanylgyn boýunça giň mümkinçilikleriň dördülýäni üçin talipler arkada prezidentimize hoşçalyklaryny beýan edýärler. Döwlet başçylygynyň Ahal vilayetiniň Göktepe etrabynyň Ydgyň şäherçetinde ýerleşýän Ýokunç Keseller Hastakanasynyň açylyş tawaryna gatnaşmagam ýurdumyzyň täze taryhy zamanasynyň ýyl ýazgysyna altyn sahypa bolup giren wakalan biri boldy. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen raýatlyň saglygyny goramak, bejermek we dikeltmek maksady bilen dünýä ölümlerine laýyklykda gurulyp ulanmagy berilýän hastakanalyň saglyk merkezleriniň şeýle hem şifahanalaryň sanynyň ýyl saýyn artýanlygyny Ahal vilayetiniň Akbuğday etrabyna arkada prezidentimiziň gatnaşmagyna ulanmagy berilen Bagybat şifahanasynyň şeýle-de Göktepe etrabynyň Ydgyň şäherçetinde gurulyp ulanmagy berilen Ýokunç Keseller Hastakanasynyň ham Gahrman arkadamyzyň insan sağlygy hakyna aladasynyň ýene bir aýdyň suwtnamasy bolanyny uly boýsunç bilen aýtdylar. Zenanar birleşiginiň Balkyn vilayet bölüminiň guramagyna Balkyn vilayet kitapxanasyna geçirilen maslahat işiň häsiýeti eýe boldy. Sagdan durmuş ýöreliglerini ünlemek, türkmen halkynyň milli ýol ýöreliglerini wagt etmek maksady bilen geçirilen maslahatda çykyşlaryň ençemesi diňlenildi. Serdar etrap şäher häkimlikleriniň, etrap şäher gaýetleriniň hemde prokuraturalarnyň, Demokratik Partiýanyň Balkyn vilayet komitetiniň, ýaşlar guramasynyň Serdar şäher geňeşiniň guramaklaryna geçirilen maslahatlar wagt nesihat bilen bagly boldy. Daşoğlu vilayetiniň Niýazbad Naky etrabyna jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna meclisiň deputatlarynyň hemde bilim saglygy goraýşy işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahat berkarar döwletli beýtarap watan ilip adlanyryldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň hemde Matmulat Naky ýaşlar guramasynyň Daşoğlu şäher geňeşiniň bilelikde guramaklaryna Eleme Nur Satçyar arkadaly beýtarap diýer atly maslahat geçirildi. Liverpool hemde Türkmenabad şäher gaýetleriniň guramaklaryna geçirilen maslahat Türkmenistanyň baky bir taraplygy insan perwer ýöreligler milli demokratiýanyň dabaralanmagy diýilip adlandyryldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Liverpool birleşmesi bilen dergäçilik ortak hünär okuw mektebiniň bilelikde guramaklaryna Türkmenistanyň hemişelik bir taraplynyň şanly bayramynyň 25 ýyllygy münasibetli geçirilen dabaraly maslahat aýratyn many mazmuny eýe boldy. Zenanar birleşiginiň Mary vilayet bölüminiň guramagyna maşgalanyň bagtyarlygy Zenanyň edebine diratly wagt nesihat çäresi geçirildi. Bu ýerde çykyş edenler arkada prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda adam saglygyny goramakda, sadyn jemgyýeti kemale ýetirmekde alınıp barilýan işler hakyna aýratyn bellediler. Mary vilayet hemde Türkmenistanyň ýokary gaýetiniň guramagyna wagt nesihat çäresi geçirildi. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwletimiziň hukuk esaslaryny puwtalandyrmak, jemgyýetimizde demokratiýany mundan beýrekde ösürmek boýunça alınıp barilýan giňerimli işler barada giňişlerini gurrun edildi. Bu ýerde çykyş edenler ýurdumyzyň raýatlaryny bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Mariýan Hadar Derýaýew adına Molunçylyk mektebiniň talepleriniň gatnaşmagyna milli mirasymyzyň ýaşlary terbiýelemekdäki ähmiýetini açyp görkezýän milli muzey gymmatlyklaryna syýahat guruldy.
Şoğunlar çağırış boyunca harbi qulluğu geçen harbi qulluqçuları Türkmenistan'ın yaraglı güçlerinin, beyleki qoşunlarının ve harbi edarelerinin harbi qulluqdan boşatmak ve Türkmenistan'ın rayetlerinin harbi qulluğu novatdaki çağırış hakkında Türkmenistan'ın prezidentinin çıkaran permanını yerine yetirmek boyunca öňde goýulan wezipeler harbi wekillikleri ve qoşun qalalar tarapyndan neticeli durmuşa geçirilýär. Muňa harbi wekilliklerde hatapda duran çağırışı değişler rayetlerin değişli çäreleri işçen qatnaşmaklary, harbi watançylyk häsiýetli däwralaryň bay mazmuny geçirilmegi aýdyň misallar. Türkmenistan betaraplyň mekan ýylymynyň oktyabr aýyna bagdalgalan bu mögümdäki harby guramaçylyk işleri, hormatly bilen serkar dawaşygymyň degişli permany esasyna Türkmenistanyň konstitusiýasyna hemde harby borçlyk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda dowam etýär. Bu gurda çağırış boyunca harby gulluk geçýän, kanunyna bellenän möhletleri gulluk eden harby gullukçylar Türkmenistanyň yaragly güýçlerinden, beýlek goşunlaryndan we harby idaralaryndan harby gullukdan boşadylýar. Şeýle-de çağırış gününe çenli degişli raýatlary harby gulluga çağırylýar. Bu mögümde Ahal Ulayt harby wekilligi tarapyndan hem ýaşlar tapgyrlaryň geçirilýän lukmançylyk barlyklaryna işe gatnaşýarlar. Milli lukmançylygyň döwrüwap usullaryny, lukmançylyk güýätinden geçýän çağırışa degişli raýatlaryň doly ýagdaýda beden we ruhy sagdynlygy anyklanylýar. Çağırış toparyna ýaşlaryň umum we fiýasy düşünjeleri, ele alan hünärleri, başarnyklary, bilim derejesi we sosial ýagdaýlary öwrenilýär. Degişli kanunlary we düzgünnamalary görä bolsa, hasapda duran raýatlaryň pikirleri we islegleri hem nazara alınmak bilen nirede we haýsy goşun görnüşinde çağırış boyunca harby gullugyny geçmeligi kesgitlenilýär. Bu mögümde çağırış boyunca harby gullugy geçen ýaşlary ätiýaçlygy uğratmak bilen bagly dawralar hem ýokary guramaçylyga betlenýär. Bu gurdaky şäherler Ahal Ulaýatynyň çäginde harby gullugy geçen harby gullukçylar hem Göktepe etrawyna ýerleşýän Berdimuhammed Anaýew adyndaky 27-nji orta mektepde beýik watançy İlhalar insan Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygyna hormat bilen gül leselerini goýmak bilen başlandy. Soňra ýaşlar şu mektepde ýerleşen muzey gymmatlyklaryny synladylar. Watançylyk, gahrmançylyk bilen bagly maglumatlary nowatdak gezek öwrenmäge mümkinçilik aldylar. Bu çäre Melquly Berdimuhammedow adyndaky medeniýet köşkünde dowam edip, oňa Türkmenistanyň yaragly güýçleriniň, içeri işler edaralarynyň, döwlet serhat gullugynyň harby gullukçylary, jemgyçilik guramalarynyň wekilleri, ýaşul nesiller we ýaşlar gatnaşdy. Bu ýerde kanunyna bellenen möhletleri çağırış boyunca harby gullugy geçip, watan öňündäki borjyny bir kemsiz bitiren görellili esgerleri, harby şahadatnamalary, hormat gatlary we jemgyçilik guramalary tarapyndan ýadygarlyk sowatlary goşuruldy. Şeýle-de meden şäherleriň şäherlerine watançylyk mazmunly harby fiýasy kompozisiýalar, şekilli görnüşler görkezilýär. Gorunç häsiýetli harby doktrinamyz, harby fiýasatymyz, harby strategiýamy dogrutyna ilkinji düşünjeler ýaşlarda harby gulluga taýýarlamaga gönükdirilendir. Nizamly gulluga yaramly diýilip saýlanan ýaşlaryň harby ulgam bilen bagly düşünjeleri döretmek, harby gulluga we harby durmuşa bolan höwetlerini artdyrmak maksady bilen Tejen şäher medeniýet öýüne guralan aýdym saly wagt netigat duşugy, şekilli görnüşleri tomuş etmek mümkinçiligi ýaşlarda ýokary watan söýjüligi terbiýelemekde täsirli taraplary bilen tapawutlandy. Şeýle-de Babadaýhan etrap harby wekilligi tarapyndan çağırşy degişli raýatlaryň gatnaşmagyna täze ýol geňişligine ýerleşýän İlhalar insan, görnükli esger, Ustad Mollum Berdimuhammed Anaýewiň muzeýine guralan gezelenç ýokary ähmiýete eýe boldy. Meden maksatname esasyna guralýan watançylyk mazmunly çärelerden soňra bolsa, watançy gerçekler dawraly harby gullugy guradyldy. Bu döwürde eskerliň öňü fiýratnaky ýigitler saýlanan goşun görnüşine görä degişli harby libasy bilen üpçünedilýär. Gerçek ýigitleň ýaraşyk gyllygyny artdyrýan täze hemde döwrüp milli harby libaslar olarda ýatdan çykmajak pursatlar döretýär. Şeýle tolgunurjy hemen bagtly pursatlarda egine täze libasy giyip, ýaşul nesiliň ak patasyny alyp, watanyň öňündäki harby borjyny berza etmäge ýoly düşen ýaşlar watançylyk owalary bilen ýoly düşýärler. Bu ýatdan çykmajak pursatlar ýurt goragy inanılan gerçeklere egtilmez ruhy güýç, gadamlaryna egtilmez gaýrat etjilýär. Watan söýmeň belent nusgatyny görkezýän hormatly prezidentimiň saýasyna sagdyn nesiller ýurt goragyny durka bitarapligymyz bakydyr. Halk ykbaly bagtlydyr. Mukaddes watanymyz polut galalydyr.
Hormatly prezidentimiň degişli permanına laýyklykda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary, harby gullukdan boşatmak davralary Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň ähli harby bölümlerini her möhümde ýokary guramaçylyk derejetine geçirilýär. Şeýle dawraly çäreler il tiýlagly ýaşullarymyň, jemgyçilik guramalaryň wekilleriniň gatnaşmaklaryna Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň tagtybadar, hadar serhat birikmelerine, bayramçylyk ruhyna dawralandyryldy. Geçirilýän dawralar baky bitaraplyň 25 ýyllygynyň bayramçylyk ruhy bilen dawralanyp, watan gorugçylarynyň mukaddietlikleriniň naýbaşlygyga taplanýan asudalygyň, parahaçylygyň, agdybirligiň mekany bolan Mehriban watanmyda bolan watan söýjüligini ebedileşdirýär. Dawralarda ýerine ýetirilen aýdymsallar oňa gatnaşylarda ruhy lezzet paýlady. Dawralyň ahyryna oňa gatnaşylar döredilýän döwrap mümkinçilikler üçin hormatly Belen Terkarda başymyda alqyş töllerini aýtdylar. Futbol boýunça milli çempionatymyzyň nowatdaky oýunlary gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Dowuşuklar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Futbol boýunça ýurdumyzyň birinjili uğrunaky ýarşyň nowatdaky oýunlary tälimçileriň, hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Tapyryň esasy duşu Köpetdağ bilen Altynasarň arasynda geçirildi. Bu oýun Türkmen Aratnaşyk agentliginiň topor üçin wajyp ähmiýetli boldy. Ören gyzykly geçen oýuna uly netije hasap alındy. Mehmançylykda oýnanyna garamadan Aratnaşyklaryň futbolçylary jogapsy 3 topy garşydaşlarynyň derwelesinden geçirdi. 3-0 hasabyna ýeňiş adanan Altynasar ören möhüm bolan utugy toplady. Netijede Türkmen Aratnaşyk agentliginiň topory wagtyndan öň ýurdumyzyň çempionlugyny eledi. Nefti gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň şagadan bilen ahyl toporunyň arasyndaky duşuň 4-0 hasabyna kenar ýakyndaky futbolçylaryň peýdasyna tamamlanmagy, Altynasar bilen ahylyň futbolçylaryň arasyndaky birinjilik uğrunaky ýeti bäsleşigiň wagtyndan öň çözülmegine mümkinçilik berdi. Şeýlelikde Altynasaryň toplan utugy çempionlugy tasdiklaýar. Aratnaşyklaryň futbolçylarynyň bu üstünlügi bir taraplamyň şaly 25 ýylyny öz goşy sowgatdyr. Esasy işler bilen utgoşuklukda sportyň üstürilmegini hormat prezidentimiz möhüm ugurlaryň bir hökmüne kesgitdi. Bu dipleriň oňun çözülmegine Türkmen Aratnaşyk agentliginiň köpürli işler durmuşa geçirýändiginiň öz goşy suwutnamasyny öwrilen Altynasaryň nowatdaky çempionlugy bayramçylyk çäreleriniň üstüne getirdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 14-nji noýabrda saat 20-den 15-nji noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, bu ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 11-16 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, bu ordan telesekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus, gündüzüne 9-14 gradus maýl bolar. Mara vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Bu ordan telesekundda 6-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus geçen maýl, gündüzüne 8-13 gradus maýl bolar. Lebap vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, bu ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus geçen maýl, gündüzüne 7-12 gradus maýl bolar. Daşy vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, Demirgazyň ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus geçen maýl, gündüzüne 2-7 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly howa bolup, ordan telesekundda 8-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-3 gradus, gündüzüne 11-13 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 15-ine magnetik hadisesiniň 4 ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçöriniň kadydan 7 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de göýüs pasynyň dowam edýän ullaryny howanyň derejesiniň ütüýäniň nazara alyp, pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ilişler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşleriň ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.